Türkmenistan'a yurdun öňünde aýratyn hyzmat bitiren raýatlara şahsy pensiýalar bellemek gödüňine tutulýar. Bu barada hökümet başlygynyň mali we ykdysadyýat pudugyna gödäçilik edýän orunmasary Hojamrat Geldimuradov 21-nji ýylda geçirilen hökümet mejlisine hasawat berdi. Vice-premier öz hasawatyna raýatlara Türkmenistanyň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlar üçin şahsy pensiýalar bellemegiň tertibiniň hemde şahsy pensiýalar bellemek boýunça toparyň düzüminiň taslamalarynyň taýýarlanýanyny aýtdy. Ençe ýyllardan beri ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän Türkmenistana dowam edýän giň ýaýran işçiligiň arasyna ilatyň sosial üçünçilik we durmuş goraglylygy syýasaty ýurdun ykdysady we maliýe reallyklaryna gawat getirilmezlikde tanqid edilýär. Türkmenistanyň garyplygyň öňüne geçmek, gowşak gatdagy goramak ugruny alınıp barlayan tagallar barada açyk gurrun edilmeýär. Galbertede döwlet tarapyndan her ýyl 10 götürüm töweregi ýokarlandyrylýan pensiýalar we kömek pullary ilatyň bazar sebedine gawat gelmeýär. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Orazow ýurtda girdirmegi meýilleşdirilýän şahsy pensiýalaryň fonuny 24-nji ýylda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny raýatlaryň pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň hususan ýardymy mätäç hojalyklaryň, maýyplaryň we köp çağaly eneleriň döwlet kömek pullarynyň ýokarlandyrylmagynyň ähmiýetine ünit çekdi. Elbetde hakyky adamlaryň gaýasyna edilýän bolsa da, adamlaryň gaýasyna edilýän bolsa, ol doğrudan o maýyplary, köp çağaly enelere, doğrudan bir keselleri, şu adamlara hakiki kömek, hakiki pensiye okufetmeli, bermeli. Diýip ykdysadçy aýtdy. Finçler Türkmenistana girdirmegi gödüňine tutulýan şahsy pensiýalary döwletiň özüne wepadar raýatlara syýralamak finansiýal hökmüne garaýarlar. Sovet döwründe bar soňalýan pensiýada, onu çyşyryp respublikan pensiýasy, o şo ýa-ni soýuz pensiýasy diýilýärse, yanlışmasam respublikan pensiyesi bir 100 eurumi, soyuz pensiyesi bir 180 rubelti da orta çalındı. Ol kimlere verilir da evlerde kim aydalı şu o hocalıkta ya senagatta köp yıllar o işleyen adamlar ya da olmasa yani şu yol başçıları, ministerlikte işleyenlere şunlar adamlar köp yıllar işleyen, o işleyen adamlara veriliyatı da. Hazırki doğru korsa men şuna düşünüyorum kimlere verilecek onlara pensiya. Diýip ykdysadçy aýtdy we Türkmenistanyň uzak ýyllaryň dowamyna ýokary wezifelerde işleýän adamlaryň azlygyny, olaryň ýergiderli çalşyrylýanyny ýatlatdy. Türkmenistana gödüňine tutulýan täze pensiýalar almagyň şertleri we meçbur aýdylmaýar. Ýurtda şahsy pensiýalardan daşgary pensiýalar we döwlet kömek pullary Türkmenistanyň pensiýa gaznatynyň degişli ýerli edaralary tarapyndan belenilýär. Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan gorumak hakyna kodeksine laýyklykda şahsy pensiýalar Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky ýörüýte topur tarapyndan belenilýär. Mari velaýatynyň Salyt gullugynyň işgärleri bayramaly we garawum etraplaryndaky hususy kerpiç zawodlaryna aýlanyp, sagatlaýyn we günlükçi bolup işleýän işçileriň resmi namalaryny barlaýarlar. Olar bu işçiler üçin Salyt resmi namalarynyň düzgünleşdirilmelidigini aýdyp, işçilere we zawod resmilerine jerime ýazmak bilen haýbat atýarlar we olardan para talap edýärler. Bu barada Sewitdäki 2 kerpiç zawodyň işçileri Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdiler. Soňky 2 gün bäri döwlet Salyt gullugynyň 4 işgäri kerpiç zawodlaryna aýlanyp ähli resmi namalar barlaýarlar. Olar sagatlaýyn we günlükçi bolup işleýän işçilere de Salyt resmi namalarynyň düzgünleşdirilmänini aýdyp berýärçe 500 manat we zawoda her iş üçin 500 manat jerime saljakdyklaryny aýtdylar. Diýip Sewitdäki kerpiç zawodlarynyň biriniň işçisi aýtdy. Bir näçe işgäriň aýtmagyna görä zawodyň resmileri Salyt gullugynyň wekillerine mundan ozal şeýle talabyň bolmandygy sebäpli işçiler üçin Salyt resmi namalarynyň açylmandygyny aýdýarlar. Galy bersede olar işçileriň mögsümleýin we gysga wagtlaýyn zähmet çekýändigini aýdyp, olar üçin Salyt resmi namalaryny açmaga zerurlygyň bolmandygyny belleýärler. Biziň zawodymyzda sagatlaýyn we günlükçi bolup işleýän işçileriň 20-den gowragy bar. Zawodda işiň agyrdygy sebäpli olaryň arasynda 4-5 gün işläp soňra işe gelmeýänler hem bar. İşçiler ýygyderli ütgäp durýar diýip, Garagumdaky kerpiç zawodyň bir resmisi habarçymyza gurrun berdi. Zawod resmileri we işçiler Salyt resmilerine şu we beýleki ýagdaýlary düşündirmäge synanşandyklaryny aýdýarlar. Ýöne Salyt resmileri bu ýagdaýlara gulak asmazdan gepin keltesi bize 4000 manat beriň, bizem özüňizem kösemäň diýip para sorapdyrlar. Zawod resmileri zawodyň jerimeni töläp biljekdigini, ýöne işçileriň günlerini zordan aýlaýan hojalyklaryň adamlarydygyny, olaryň gündelik 30-40 manat puly işleýänligini we hojalyklarynyň 500 manat jerimeni göterip bilmejekdigini düşündirmäge synanşdylar.
Ýöne salgyt resmiler bu ýagdaýlara gulak asmadylar. Zawod ýolbaşçylarymyzda ylalaşýanlyklaryny aýdyp 4000 manat para bermäge razy boldular. Dip işçi aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Garagumdaky we Bayramaldaky kerpiç zawodlaryndan we welaýatyň hemde etraplaryň salgyt gulluklaryndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň Zähmet kodeksinde we salgytlar hakyndaky kanununda sagatlaýyn we günlükçi bolup işleýän işçileriň salgyt resminamalaryny düzgünleşdirmegiň tertibi barada anyk bir maglumat göze ilmeýär. Galy bersede mundan ozal ýurtda hökümetiň inisiativasy bilen amal edilýän mejburi zähmetde günlükçi ýa-da sagatlaýyn işleýän işçilerden salgyt resminamalaryny düzgünleşdirmegiň talap edilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýüze çykmandy. Muňa mysal edip büdjet işgärleriniň özlerine derek hakyna adam ýa-da günlükçi tutup paýta ýygmaga ýa yekelemege, şuundur we yer alma ýygnamaga iýermek bilen bagly mejburi zähmetleri agzap bolar. Sagatlaýyn ýa günlükçi bolup işleýän marly işçiler salgyt resmileriniň nowatdaky çärelerini häkimetleriň ilatdan para almagynyň we garyp ilaty talamagynyň ýene bir görnüşi diýip häsiýetlendirýärler. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylaryň maglumatlaryna görä Balkan welaýatynda daşary ýurt pasportlary üçin uly nowatlar henidem saklanýar, emma täze pasporty tiýdirä getirmek üçin sorulýan paranyň mukdary epesli azalypdyr. Daşary ýurt pasportyny ýüz tutmak üçin Balkan welaýatynda häzir 2024-nji ýylyň fevral aýyna ýazgy edilýär, emma Azatlyň Türkmenbaşydaky habarçysynyň söýlerine görä bu ýerde pasporty para berip has çalt almak mümkinçiligi saklanýar. Okuwa we gadanjy gitmek üçin pasport almagy howlugyanlar 4000 manat para berip pasport alyp bilýärler. Türkmenbaşydaky we Balkanabatdaky migrasiýa gulluklarynda bu pula resminamalary desine kabul edýärler we täze pasporty almak üçin 45 günden gelmelidigini aýdýarlar. Mundan bir ay öň pasport üçin sorulýan paranyň mukdary 20 we 30 000 manat aralygyndadyr. Dip ýakyn günlerde pasport üçin dokumentlaryny tapşyran yerli ýaşaýjylaryň bir näçesi bilen gürleşen habarçymyda aýtdy. Bu welaýatda häzir biometriki pasporty para bermezden 9 aýdan gowrak wagt aralygynda taýýarlap bolýar. 8 aýlap nowata şeýle hem dokumentin taýýarlanmagy üçin resmi taýdan göz öňünde tutulan 45 günlük wagt möhletine garaşmaly. Udak wagtlap garaşmak ilady üçin şol sanda daşary ýurtlaryň okuw jaýlarynda bilim alýan ýa-da okuwa indi girmek isleýän ýaşlar üçin uly kynçylyklary döredýär. Studentler pasport almakdan başga da ýurtdan çykmak üçin bank kartoçkasyny we beýleki zerur dokumentlary edinmeli. Çeşmelere göre bu talaplaryň hemmetini ýerine ýetirmek üçin hem para bermeli bolýar. Türkmenistanda pasport edinmekdäki kynçylyklar bir näçe ýyl bäri dowam edýär, ýagdy ýygyderli erbetleşýär. Şu ýylyň başyndan bäri tutuş ýurt boýunça şol sanda Aşgabatda raýatlar biometriki pasport almakda uly kynçylyklar bilen ýüz-ýüz boldular. Ýurdun käbir sebetlerinde biometrik pasportlara garaşmaly wagt ençime aýa çekdi. Käbir ýerlerde pasport üçin dokumentlaryň kabul edilmegi wagtlaýynça toktatyldy. Geçen aýda Türkmenabatda pasport üçin dokument tapşyrmagyň nowaty dekabr aýyna çenli udady. Barlykda habarçylaryň hem çeşmeleriň söýlerine görä para käbirler üçin meseleniň gysga möhletli çözgüdüni döredýän bolsa, beýleki tarapdan köpçülik üçin pasport edilmek mümkinçiligi ýygy çekdirýär. Pasport almakdaky korrupsiýa uzyn nowatlaryň döremegine sebäp bolýar.